Dünýäniň ýüzünde bolmasa zulum, elmydam şadyýan ýaşasy ilim. Toýlary toýlara ýetirse ýylym, ýaşalsa ýeke bir pek şöhrat üçin. Şudur meň arzum adamlar üçin. Tüpeň gezelmese birek birige, gurşun goýulmasa etden ýürege, yarak yerine kul yetişse oroga, geljek nesillere abrey ad üçün. Şudur meniň arzum adamlar üçün. Yüreklerden bar çiğneler yubolsa, mezlumlara dar kapılar giňelse, dogan dostluk, sahavatlyk känelse, adylsa kadamlar ilabad üçün. Şudur meň arzum adamlar üçün.